Moskwada gümürtük ýagdaýda türmede ýok bolan oppozisiýa siýasatçysy Aleksey Navalnyň soňky ýoluna uğradylýan ibadatxanasynyň, Hudaýyň ejesiniň Nişany kilisesiniň we merhumuň jaýlanjak ýeri bolan Barsowskoy gonumçylygynyň golaýyna köçelerde howpsuzlyk işgärleriniň daşlaryny gurşap almagyny elleri gülli ýüzlerçe adam hataradyrdy. Gonumçylygyň girilgesinden düşürilen video resminamalaryň we şahsy goşlaryň bagarlanmagynyň we polisiýa gödökçülüğünün arasında bir yerdäki çäklendirmeleriň adamlarda döreden dartgynlygyny görkezýär. Habar serişdelerinin käbiri bu sebäpdäki mobil internet hyzmatynyň ýapylanlygyny aýtdy. Öňkü medeniýet wekili Kira Yarmyşyň sözlerine görä, ýaz sabarasy 1 martda yerli wagt bilen öýlen saat 2-de Navalnyň ýaşan ýeri bolan Marina etrawynyň ibadatxanasyna başlanmaly edildi. Soňol yerli wagt bilen öýlen saat 4-de Barsowskoy gonumçylygyny jaýlanar diýip habarda aýdyldy. Alekseýiň jesedi garyndaşlaryna berildi. Onuň tabydy ýakyn wagtda ibadatxana uğradylar diýip Yarmyş ýazdy. Marina metro stansiýasyndan ibadatxana we gonumçylyga barýan ýoluň boýuny demir haýatly koridor döredildi. Yerli habar serişdeleriniň habar bermegine görä haýatlar Bratyevski köprüsiniň piýada ýörelgelerini hem ölçün alýar. Howpsuzlyk güýçleri Moskwa derýasynyň iki kenaryndaky hem geçip barýanlaryň dokumentlerini we şahsy goşlaryny barlaýar. Sota neşriniň maglumatyna görä 1 mart güni ýerden dürli ululukdaky polisiýa ulaglarynyň adyndan 40 sansy awtologlardan ýürüýte ulaglara çenli ibadatxananyň golaýyna ýerleşdirildi. Pitne garşy polisiýanyň balaklawa geýen işgärleri bu töweregi bir gödökçülükde saklaýarlar. Mediazonanyň habarçysy jübi telefonlaryny internetiň kesilýänligini gördi. Insider bir gün mundan öň howpsuzlyk güýçleriniň arasyndaky aragatnaşy üçin ibadatxananyň golaýyna antenna gurulanlygyny habar berdi. Kremlin medeniýet wekili Dmitri Peskov video şekilli maslahat wagtyny jurnalistleriň üstülen Navalnyň gollayan islenlik ruhsat berilmedik ýygnaşygyň kanunyň bozulmagy hasaplanjakdygyny, polisiýanyň mähelläniň garşysynda derhal çäre görjekdigini öýdürdi. Şeýle de ol Kremlin Navalny siýasatçy hökmüne garamaýanlygyny we Navalnyň maskalasyna aýtjak zadynyň ýokdugyny aýtdy. Emma biziň Kreml Alekseýiň ganhorlaryny aýtjak zadymyz bar diýip Yarmyş muňa Twitter'de jogap berdi. Kreml Navalnyň ölümüne ýylteşikligini ýa-da bu meseledäki jogapkarçylygyny bir näçe gezek inkar etdi. Yarmyş bu çara gatnaşyp bilmeýänler üçin jaýlansyn YouTube kanalyny göne efirde görkeziljekdigini habar berdi. Ýaz çaresinde näçe adamyň gatnaşjakdygy aýdyn bolmady. Ýurdun dürli künjeklerini diňe Navalnyň hatirasyna gül çemellerini goýanlyklar üçin ýüzlerçe Russiýaly tutsak edildi. Russiýanyň tanymal raýat hukuklar aklawçysy ýurdu terk eden Ivan Pavlov Rus häkimetleriniň jaýlanyş çaresini islenilmeýän köpçülikleriň waka hasaplajakdygyny we oňa gatnaşanlaryň sanynyň az bolmagyny gadanmagy synanşakdygyny aýtdy. Men ol ýerde her tarapdan polisiýa berkitmeleriniň we video gödökçülüginiň boljakdygyny şüphelenmeýärin diýip ol aýtdy. Öňünäl çäresi hökmünde olar belli aktivistleri polisiýa bölümlerine çağırarlar ýa-da duýduruş bermek üçin öýlerine baryp görürler. Biz muny bir ýam gördük diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Uly prowaslaw dawralaryny ýaz tutýanlara adatça açyk taýdyň ýanyndan geçmäge mümkinçilik berilýär we Urhanyň ýolbaşçylygyny horun gatnaşmagyny bilelikde ýaz çäresi geçirilýär. Navalny bu ýaz çäresinden soň Moskwa derýasynyň beýleki tarapynda takminan 2 kilometr uzaklykda ýerleşýän Barsowskoy gonumçylygyna jaýlanar. Navalnyň korrupsiýaga garşy gaznasynyň öňkü başlygy Ivan Zhdanov hem medeniýetde jaýlanyş çäresine diňe merhumuň garyndaşlarynyň gatnaşmagyna ruhsat beriljektigi barada myşmyşlaryň bolanlygyny aýtdy. Bizde beýle maglumat ýok. Biziň bilişimizde görä ibadatxana kimmeler üçin açyk bolar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Navalnyň topary Kreml tanqyçysynyň dünýäniň beýleki ýerlerindäki tarapdarlaryny ýüzlenip, olary öz ýaşaýan ýerlerindäki wagta görä öýlen saat 7-de ýygnaşmaga çagyrdy. Biz her kimin 1 martda Aleksey Navalny bilen hoşlaşmak üçin Moskwa gelip bilmejekdigini düşünýär diýip toparyň Telegramdaky beýanatyny aýdylýar.
Onun hatirasyny tutmak, hormat goýmak üçin yerli wagt bilen öýlen sagat 7-de öz şäherleriňizdäki ýadygarlygyň ýanyny ýugnanyň diýip siýasatçynyň eginleşleri ýazdy. Navalnyň jesedi ejesi Lyudmila Navalnaya 24 fevralda Russiýanyň Arktika sewtinde türmede öleniniň bir hepde gowrak soň berildi. Resmiler bu arada goşmaçy maglumat bermediler. Ceset berilmedinden öň Navalnaya häkimetleriň oglunyň nirede, haçan we nädip jaýlanmalygyny kesgitlerligini aýtdy. Ol häkimetleriň maşgalanyň onu ýuwaşlyk bilen jaýlamaga razy bolmagyny isläänligini we muňa kögne meseler merhumyň türmede jaýlanjakdygyny duýduranlyklaryny görüň berdi. Navalnyň dulgalan aýaly Yulia Munnelň opposisiýa siýasatçysynyň maşgalasynyň onuň jesedini almak we jaýlanyş çäresini guramak üçin bir hepdelep söwüşenligini aýtdy. Tebegi resurslara baý ýurdun hökümeti ýylatyň kynçylyklaryny agzamazdan durmuşyň gowulanýanlygyny elan edýärkä ýaşaýyş şertleriniň agyrlaşmagyndan şikayet edip häkimetlere ýüz tutýan raýatlar köpelýär. Agyr işsizlik şertleriniň saklanýan wagtynda işleýän raýatlar hem zordan gün görýänligini aýdýarlar. Büdjet edaralaryny işleýänleriň zähmet haky 10% göterilmedi. Ýylyň başynda galdyrylýar aýlyklar diňe 4-5% köpeldi. Hozurlyk kasaplaşygynyň edaralaryň işgärleriniň aýlyklary ýetmedi. 2 ýyl bäri şol bir aýlyklar dip azatlyk bilen gürleşen Liwaply büdjetçi gürrüň berdi. Türkmenistanda ýanwardan başlap aýlyklaryň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň we stipendiýalaryň 10% ýokarlananlygy resmi derejede elan edildi. Bu aralykda döwlet suw üçin tölegleri 2 esse artdyrdy. Onuň ýeňillikli bahasyny 2,5 esse galdyrdy. Ýurtda haritlaryň we hyzmatlaryň täzirçilik narhlary hem esli göterildi. Munyň bilen birlikde hökümet ýylatdan hojalyk töleglerini geçirmegini talep edip gyssaýar. Gariplaşýan ýylatdan gaz, elektrik energiýasy üçin tölegleri almak işine polisiýany çeker. Şu günler Liwap vilayetinde ýaşaýjylar öz başdak we edara kärhanalaryň işgärleri topar bolup köpçülikliň häkimet organlaryna arz bilen ýüz tutýarlar. Vilayet häkimet edaralarynyň birinde işleýän Çeşmäniň Azatlyk radiosyna anonimlik şertinde gürrüň bermegine görä kollektiwliň arz bilen ýüz tutanlaryň arasynda Türkmen Gaz döwlet konserniniň işgärleri hem bar. Olar zähmet haklarynyň ýokarlanmandygyny we iş bilen bagly çykdyjylaryň en çemetini öz hasabyna ödemeli bolýanlygyny habar berip şikayet edip Türkmen Gazyň Liwap vilayatyndäki sahamçylarynyň edary işgärleriniň prokuratura ýazan ardasynda bir näçe ýyl bäri aýlyk haklarynyň galmaýandygyny, edýän işine görä aýlyklarynyň azlygyny habar berdiler. Olar gözleg burowlaýyş tehnikanyň könülip tiýsandan çykýandygyny, ätiýaçlyk saýlaryny işgärleriň hasabyna tatyn almagyň talap edilýändigini, hatda ýürüýte geyimleri işgärleriň öz hasabyna tatyn almaly bolýandygyny ma'lum etdiler. Dip anonim gürleşen Liwaply resmi aýtdy. Nebetgaz pudagy Türkmenistanyň esasy girdejisini emele getirýän pudak bolup, onuň düzümindäki edara kärhanalaryň işgärleriniň zähmet haklary beýleklere garandy ganimet hasaplanýar. Azatlyň Liwapdaky habarçylarynyň anyklamagyna görä Türkmen Gazyň düzüminde işleýän yerli edaralarynda işgärleriň ortaça aýlyklary 3,5 müň manat çemet bolup, onuň 4den 1 bölegi tutumlara gidýär. Azatlyk Türkmen Gaz edarasynyň wekillerinden tesbir alyp bilmedi. Guramanyň işgärleriniň ardasynyň netijeleri barada Liwapyň prokuraturasyndan maglumat almak synanşygy hem netije bermedi. Türkmen büdjetçileriniň aýlyklaryndan alynýan tutumlaryň artmagy beýleki budaklaryň işgärlerine hem uly täsir ýetirýär. Liwap vilayatynyň mektep muallimleri aýlyklarynyň esli bölegini mektebiň zerurlyklaryna sarp etmeli bolýandyklaryny aýdýarlar. 3000 manat çemesi aýlyk alýan muallimler sapaklar üçin gerek bolan zerurlyklardan başlap prezidentiň portretlerini hem de ýylyň şygarlaryny satyn alýarlar. Emma Türkmen häkimetleri ýagdaýy öwrenip halkyň problemalaryny çözmek borjuna ýerine ýetirmegiň ýerine arz edenlere batyş görkezýärler. Ýa-ni ýakynda Mari vilayatynyň bir näçe owa ýaşulysy vilayet häkimligine baryp häkim bilen duşuşmak islediler. Olar 10 we çörek paýogynyň gymmatlamagynyň hojalyklary agyr güne salandygyny, olaryň ýaşaýyş durmuşyny hasta kynlaşdyrandygyny habar bermek islediler. Emma vilayet baş tutany olary kabul etmedi. Tersine häkimlikde olaryň şahsy maglumatlary ýazga alyndy we gysga
Häzirki wagtda arsçylar Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri tarapyndan soragy çekilip olardan arz etmekden saklanmak talap edildi. Mariýanyň häkimet edaralaryndaky çeşmeler häkimlige durmuş şertleriniň agyrlaşmagy bilen bagly bolsanda onuň we çöregiň duýdansyz gymmatlamagy ýaly kynçylyklary barada habar ýetirmek üçin barýan ýaşaýjylaryň ören köpdigini aýdarlar. Türkmen hökümeti ýurtdaky işsizligi, azyk etmezçiligini, 6 ýyl bäri saklanýan un çörek etmezçiligini, aç halkyň nowatlarda duruşyny dilekçilik etmegini, jenaýatyň gedaýçylygyň köpelmegini görmezlige salýar. Abadan durmuş baradaky döwlet propagandasyna gabat gelmeýän ýagdaýlary ýaşarmak tejribesini dowam etdirýär. Bu aralykda Türkmenistanda ilata gözökçülük artdy. Köçede polisiýa işgärleriniň sany köpeldi, resmi derejede adatdan daşary ýagdaý ýa-da ilatyň hereketini çäklendirmek üçin hiç bir düzgün yglan edilmedik ýurtda akşamlaryna köçe çykan adamlar tutulýar, soraga çekilýär we jerime bar bolýar. Ilata gözökçülügiň güýçlendirilmegi barada häkimetler tarapyndan resmi düşündürüş berilmeýärkä, adatlyk bilen anonim gürleşen polisiýa işgärleri özlerine howpsuzlygy berkitmek talabynyň gowşanlygyny aýdýarlar. Anonim şertde gürleşen häkimet resmileri bolsa gözökçülügiň artdyrylmagyny, soňky wagtda ilatyň arasynda nägileligiň güýçlenmegi we raýatlardan arş şikaýetlaryň köpelmegi bilen baglaşdyrdy. Balkan vilayetinde döwlete değişli idare kärhanalaryň işgärlerinde ýeralma tohum üçin nowatdaky gezek pul ýöneljär. Molimler ozal hem ujuýpsyz bolan zähmet haklaryndan her ay 30 göterimniň toplanýan pullary gidýändigini aýdyp, häkimetleriň bu çärelerinden halys iýrendiklerini aýdýarlar. Bu aralykda vilayet bilim müdürligindäki ygtybarly çeşmämiz Sebitde daşary ýurtlary işlemäge gidýän bilim işgärleriniň sanynyň köpelýändigini aýtdy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 1 martda Sebitden maglumat berdi. Geçen hepde Türkmenwasy şäheriniň 1-nji, 2-nji, 3-nji, 9-njy we 14-nji mekdepleriniň mugallimlerinden we hojalyk işçilerinden 60 manatdan pul ýygnaldy. Mektep müdürleri munyň ýeralma tohumyny satyn almak üçin toplanýandygyny aýtdylar. Dip ýagdaýlardan habarly türkmenwaşly muallim anonim şertde gurrun berdi. Pul serişdesi diňe türkmenwaşynyň däl, eýse Balkanawat, Bereket we Gyzylarwat şäherleriniň büdjet işgärlerinden hem ýygnalýar. Pul ýygnamak çäresi 2 hepde bäri dowam edýär. Sebitde büdjetden aýlyk alýan hukuk goraýjy edaralardan başga tas ähli idare kärhanalarda, şol sanda mekteplerde, deňiz portunda, häkimliklerde, banklarda, saglygy saklaýyş idaralarynda işgärlerden pul toplanýar diýip ýagdaýlardan habarly Balkanly büdjet işgäri anonim şertde gurrun berdi. Türkmenistanyň resmi medeniýetine görä Ahal, Balkan, Lewap we Mary vilayetleriniň ekerançylary fevralyň ortasynda ýazlyk ýeralma ekişine badalga berdiler. Şol ýurt boýunça 30.000 hektar meýdany ýazlyk ýeralma ekmek gözüňünde tutulýar. Büdjet işgärleriniň ençemesiniň tasdiklamagyna görä idare kärhanalaryň ýolbaşçylary ýygnalan pullary özüne değişli häkime tawşyrýarlar. Bu häkimler hem serişdäni vilayet häkimine geçirýärler. Vilayet häkimleri bu puly ýeralma tohumyny satyn alyp, ony Bereket, Gyzylarwat we Mahtumul etraplarynda döwlet plany boýunça bölünip berilen ýerlerde ýeralma ekmek üçin owa daýhanlaryna paýlap berýär. Dip Balkanly büdjet işgäri bellidi. Käbir idare kärhanalaryň resmileri döwletiň ýeralma borçnamasy üçin büdjet işgärlerinden pul ýygnalmagynyň sebäbini vilayeta Russiýanyň Volgograd we Astrakhan sebitlerinden köp mukdarda ýeralma tohumynyň gelendigi we onuň tölegini geçirmäge döwletden nagd pul serişdesiniň ýokdugy bilen düşündirýärler. Adatlyň bu barada Balkanyň resmilerinden telefon arkaly tesvir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Ýöne büdjet işgärleriniň ençemesi hususanda pedagoglar hökümetiň peýdasyz guruluşlary ummasyz maliýe serişdesine harçlap ýurdu çökerendigini, öz borçlaryny bolsa raýatlaryň hasabyna amal edýändigini aýtdy. Köp mugallim $100 az aýlyga zähmet çeker, hojalyk işçileri 1100 manat ýagny $55 aýlyga güzeran görýärler. Mugallimlaryň köpüsi işden boş wagtlarynda bazarlarda el araba bilen ýük taşap, öý remont edip ýa-da hafta servislerde ustalara kömek edip goşmaça kazanç edýärler, bolmasa aýlyga güzeran görüp bolmaýar. Sebäbi her aýlygymyzdan her aý 30% toplanýan pullara gidýär. Çöken hökümet öz satyn almaly zatlarynyň
köpüsini büdjetçilerin boynuna yükleýär. Dip Balkanlı Molima häkimetleriň pul toplamak çärelerinden halis iýrendigini belledi. Bu aralykda Vilayet Bilim Müdürlügindäki ygtybarly çeşmämiz sebitde molimçilik kärini taşlap daşary ýurtlara işlemäge gidýän bilim işgärleriniň sanynyň köpelýändigini aýtdy. 2023-nji ýylyň dowamında Balkanly molimlaryň 350 sanyny öz ardasy bilen işden çykyp Slovakiýa, Polşa, Germaniýa we Russiýa döwletlerine işlemäge gitdi. Olaryň ählisi Türkmenistandaky iş şertlerine çydaman berilýän aýlyklaryň azlygy sebäpli has gowy gazanjyň durmuşyň gözleginde daşary ýurtlara gitdiler diýip çeşmämiz belledi. Azatlyk bu barada Vilayet Bilim Müdürlüginden resmi tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda büdjet işgärlerinden dürli maksatlar üçin ýylyň dowamında onlar çegedek pul toplanýar. Olar edara kärhanalarda awatlaýyş işlerini geçirmek, prezidentiň portretini we şygarlary çalışmak, sport eşiklerini we tigir satyn almak, tebigaty goramak, palty ýygmaýaly maksatlar üçin pul bermäge mejbur edilýärler. Pul goşandyny goşmakdan boyun gaçyranlar köplenç gorkuzmalara sezebar edilip, olara işden çykarylmak haýwaty atylýar. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanda häkimetler we resmi media bu ýagdaýlar barada açaçan maglumat bermeýärler.